Tikinçilerin arımları. Gowy häsiýetli mähirli adamlar üçin tikmek aňsat. Olaryň çylşyrymly keşi bolsa da, hemme tikilen zat hakykatdanam olarda gowy görünýär. Puluny ýzyna gaýtaryp berenlerinde hiç haçan tikmäň we onuň teklibi bilen gelenlere hem hiç wagt tikmäň. Bu siziň gara sanagyňyz. Hiç haçan halamayan adamlaryňdy erwet edip tikmäň. Olary asla tikmezi has gowudyr. Bir zat tikseň ýa-da kökleseň, sagyndan başlamaly. Elmydamy edeniň dogry bolar. Bu diňe bir tikinçilik bilen çäklenmän geyinmek we aýakkap giýmekle hem degişildir. Eger tikinçi tikin edýän wagtynda eňi bilen dürtülse, söýgülse onu ýada salýar. Birine iýlik bermek dawa jenjel getirir. Gaýçy we pyçak dostlugy kesýär. Diýmek bu zatlar birine sowgat bereniňizde öwüdüne azyndan bir teňe talap etmeli. Bu sowgady satmaly. Üzülen düwme täze söýgüliňi aňladýar. Eger tikin wagty sapak ýygyderli çolaşsa, tikinçi erwet häsiýetlidir. Tikilip tamamlanmadyk zady diwana goýsaňyz, tikin hiç haçan guturmaz. Durmuşa çykmadyk gyýyt eňňede uzun sapak goýsa, geljekki adamsynyň uzakdan boljakdygyny aňladýar. Dikin maşiny eýesiniň ellerini gowurýar. Başga birine dikin maşynyňda dikmäge ýol bermäň. Bu bökdünçliklere we şowsuzluklara sebäp bolýar. Önümleriňizde dogry gelen sapak bilen tikmäň. Bu durmuşdaky tertipsizlige we işdäki şowsuzlyga sebäp bolar. Diňe rengi gabat gelýän sapaklar bilen tikin. Arymlar halasaňyz ýürege basyň we kanaly ýazylyň. Tesbirlerde tikinçilik arymlary barada öz pikirleriňizi ýazyň.